Salam qadarly vatandaşlar, salam ýakrban illeşler. Salam geliniňizler, hemmeňizi hoş gördük bugünkü gepleşigimizde. Salam vatandaşlar. Salam. Salam vatandaşlar. Salam hemmeňize geçýäşi. Geliniňizler bugünkü gepleşigimizde Barşy Türkmenistanyň içinde we daşynda bolup geçýän wakalar barada, bolup geçýän hadiseler barada, koronavirus barada, onuň ýa-ni de karantin köp ýerlerde girilýändigi barada, ştatlar barada bir gysgaça gurrun edelim diýär şuň. Şoň üçin emine sizi şuň çağırdym. Esasanam etmeli, gurrun etmeli adymyz şu ýanwar aýynyň 12-sinde görüşüňizi ýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň diýen zatlaryny hemmeňiz öz gulagyňyz bilen eşitdiňiz. Öňüm bu zatlary ýöz dili bilen kän agzamaýady, ýöne daşdy gurugundaky adamlar bu zatlary ýerine ýetirýärdi. Şonuň permanlaryny, aýdanlatlaryny, dillen aýdanlatlaryny elbetde perman çykarýandyr diýip aýdyp biljekler. Ýöne dillen görüşüňiz ýaly telewizionyada, merkez telewizionyada dillen birgiden bir topar perman berdi, ýa-ni buyruk berdi. Bunun hemmämiz dinledik. Bolýan zatlary olam bilýärdik halkdan biraz çekinýänni, şular ýaly Gazagstana bolan gozgulun ýaly gozgulunlaň bolmagyndan çekinýänni biz olam bilýärdik. Ýöne şu 12-nji ýanwar güni görüşüňiz ýaly öz dili bilen köp zatlary aýtdy. Bizim şol sanyna köp zatlara da göz ýetirdik. Demek gorkusy meniň pikirimçe has ummasyz bagşlan. Meniň pikirimçe has biziň çak etişimizden hem has güýçlürek gorkusy bar diýip aýdyp biljek. Inni ýene de bir şol aýtmaly zat watandaşlar berýän buýruklaryny dinleýän bolsaňyz halky hasam berip tutuň diýe. Ýani araçaklar bolsun, internet ulgamlary bolsun, ýa bolmasa adamlaryň girip çykyşy, daşerurtlaryň girip çykyşy tertip düzgüni eýlede beýlede ne bolgusyzlyklar bolup durda diýip mene ştatlary has berip tutuň diýede. Meniň öz pikirim aýdasym gelýär şu ýerde. Halky berip tutup bundan artyk nira ol tok getekden çykyp bilenok halk. Oturan öýünden daşary çykyp bilenok. Nimen bagşlan tok getek diýip aýdýanlar şol halky bir tok ýaly görýärmi näme şol ketege salyp çykarmajak bolýar-da. Ine şolar ýaly bir tüýsli bir psikologически stabilni adamyň edýän hereketine meňden nokta. Şu psihologiýasy bozulan adam meňde. Hakykatdan hem prezidentler bir surokdan, ýa-ni 4 ýyldan köpräk otursa psihikasy bozulup başlaýar. Bunkom görüşimiz ýaly durnukly adam däl, edýän hereketlerinden hem diýen zatlarynyň hem alyp barýan işlerinden hem görse bolýar. Daşdy gurunaky gurşap alýan ýa-ni pagonly biziň hukuk goraýjy işgärlemediň hem bolşuny, özlerini alyp barşyny hemme zady görünüp dur. Halis şu ýalakalyňam gözüni çykarýarlar diýip aýdyp bolýar-da şu ýerde. Şu ýerde geliniňizler menem siziň öz pikiriňizi, her biriňiz pikiriňizi dinläsim gelýär. Şu babatda şu edilýän ýygnaklar näme üçin edilýär siziň pikiriňizçe? Hakykatdan hem halky şeýdi berip tutmakmy, ýa gorkumy, ýa bolmasa özüniň alyp barýan politikasyny şe dogry hasap edýärmi, şu hakda bir gurrun edeliň diýen öz başda bir öz ara gurrun. Nähili pikir edýäňiz siz? Dogrymy şu alyp barýan zatlary? Malikim oğlum, siz nähili pikir edýäňiz? Öyle canım, benim düşüncem şu adam ne korkudan yana alçıra uğradı.
Halka etken sütömi en sonki derecesine çenli yetirdi. Halk inne hakiki yankaydı çingel koyunluktan çıktı. Toğu örüldü. Şu keterinden daşalık çıkmana gırk etmeni korkor derece getirdiler. Şu kadar sana kıçkan bu ayaklarıma da ona sağsam korkusarlı. Şimdi o niyetlerden bilen ok. Azrap doğru kararım ner bilen ok. Zaten şu devreçeni eden hem adam yanlıştım ekleden hareketleri. Ne hatam azrap. Aynı 70 günlük 80 günlük karantin çıkarttılar diyebildik. Şol karantin neyine gerek? Ol yanı çıktılar koronavirüs karantininden. Hiçbir orada yok karantini. Ön koronanı kabul etmediğinim. Tədədən karantinda kalmağım. Olam halk bire öyle gepleşmesin. Hiç bir paylaşmasın, fikir alışmasın diyen fikir bile ne diyen. Hani bazıları açan orada yapan orada 3. açtı yine de kapattı bazıları yapak. Hani koronavirüs yok da Türkmenistan'da koronavirüs yok var bir şey. Sozorcuklar var da o. Ştayda gelin idlamadığını elin alır ya hadır. Vaycahan ne mi diyecek? Vaycahan dinleyin. Salam vatandaşlar. Geç yaş hemmeňize. Ştayda olýa sen aýtanyňa biradaç goşaýyn diýip elim aldyrdım da. Şo 12-nji ýanwardaky şo arkada diýip gören bir jenaýatçy toporyň eden çykyşy bar. Gaty bütün dünýäni gülki öz üstünden güldürdümü ka diýip pikir edýänler. Bir 40-50 tane egini pagolyny üýşürip dur otaýa olaram ýaşyl bloknoda ýazyp bilenni ýazýarlar, bir zada ýazýarlar, çyrşaşdyryp bara. Ýöne şu wagtçe hiç hem aýdanakdy arkadamyz. Jenaýatçy Topor Berdi Muhammedow da şo taýda ýanky neme diýýärdi, şo çerjewdäki ýakyny täze ýylgyny 30 ýyl bolup geçen partlamany bir gysgaç aýdan boldy. Ondan öň çerjewde geçen ýylyna 1,5 ýyl boldy gerek şoňa. Näden aptpan boldy, öýleriň üçekleri uçdy. Bir sen arkadan neme halkyň arkasynda durýan arkada bolýan bolsaň da töreňe tereden okmy? Misaly töreňe Özbekistanda da boldy şo waka. Ýöne Özbekistanyň prezidenti näme etdi? Şo halkyň arasyna gelip şolar bilen şolary üstüne durup kömek etdi. Yıkılan öýleri täzeden dikläp berdi. Sen şo zatlardan göreldi Almany yine bir ýyldan soňam geçkiden soňam hiç hem şonu agdas gelen ok da näme üçin şonu dünkü 10-njy ýanwarda agdan bolýar şonu şo partlama boldy. Yine de eskerlen ölenden biraz deginip geçen bolýar oňa da. Sen arkada bolýan bolsaň, howundar bolýan bolsaň halkyň näme üçin arasyna baryp şolar bilen deň derejede şolar bilen gynanç nemeden ok da. Şonu näme üçin eden ok? Misaly, şo egni pagonlarym näme olaryň näme ýazýar o halka azar bermekden başga edýän işleri ýok olaň. Bizne şu taýda da görýärse Türkiýede polisler görýärse jandarma diýdi, günne günasy ýangyn, partlama, ýanky gazyň nemesinden bolupdy da berdi de günne şoňaly öýlerde partlama bolýar. Şu taýyk ýetip baryp bara jandarmalaryna geçen ýylana ýangyn boldy. Köp ýerine, Türkiýanyň köp ýerine ýangyn boldy. Şo öýlere girip şo jandarmalar, polisler şo öýleriň, raýatlaryň öýlerine girip goýunlaryna, mallaryna, towaklaryna çellem gujoklap alyp çykyp öýlerini dikläp şeýdip şolaň halkyň arasynda geçip ýörler da. Şo zatlar göreňde şu öz polis diýip evine pagon takyp gören adamlara gatynam setýänler men. Utan şolan kwara şeýdip näme ýazýaňyz siz halka azar berýärler halka. Başga edýän işleri ýok olaň. Halka biraz howundar durmaly da ne çöregiň o nowatlaryndan göreňde okmy? Yangyn bolup duran ýere, partlama bolup duran ýere baryň şo taýa halkyň içinde bir iş bitiriň şolary arkada durun.
şolatlara men aýtjaktymna kategoriýany törömizde görýän zatlarymyzy başgaça o sen halky internetde gysyp sen nirä galyp barýan sen misaly. Geçen asyryň bir ortalarynaky döwletler bir halkyň ýaşaýşy aldan näme üçin bütün dünýä internetde giňişledip, giňeldip, halka bir el yeterledip, internet bolmasa hiç sat bitenokda düşen şu taýda ýöne interneti çäklendirmeliýe. Bu da nämeden? Şu Kazakstanna kuwaka şu gaty täsir etdi diýen, şondan gorkdy diýen şu. Bolmasa näme üçin halkdan sen bir arkada diýip seni gollap ýörler. Milletin, halkyň olardan sen interneti gysan bolýanmy? Gaty utanç bütün dünýä interneti östürmek bilen şoň aladasyna, şoň halka bir el yeterli etmegiň aladasyna ýöne bu tam tersine halkdan interneti gysmalyýa. O barmaly eken sen şo çärjewde nädien apyt panollarna öýler ýykyldy. Hatça bir şoňa hatta şoňa kömek etjek adamlarym tutup basyp şo egini pagonlar. Maşin ýük ýardam etjek insanlaryň hemmesini türmede oturtýarmyş gaýtama. Hana sizin halkyň arkasynda duranyňyz, hana sizin halkyň howandary edişiňiz bütün dünýäne üstünden güldürip boldy. Mene bilemo bu milletin ýere alyp gidip otyr. Ölüme sürkläp otyr, ölüme. Gaty utanç zatly var dünýä seredende gaty utanç biz öz töremizde bolup geçen bir halkyň arasynda gezip ýöremizsoň şo görýän zatlarymyz gaty geň ördürýär da geň aldyrýar şolaryň şo bir arkada diýip olaryň mara mene gaty utanýan o. Utanýan şu Türkmenistan diýmäge, Türkmenistanly diýmäge de utanýan özüm. Doğru. Şonu aýtjaktym men beýler. Başlan gatyragam gittim da öyle mara ýöne gaty gaharyň getirýär bu milleti edişi, interneti gasyşy. Yok, Gaty aldyýar. Gaty giden ok, sen dogry zat aýdýan. Gaty dogry zatlar aýdýan. Gaty giden ok. Ştada Türkçede öyle şu gaty ýüregiň agyr diýer o bu halk bir halkyňy sen öyle bir 2 milyon halkyň ýa bar ýa ýok şu ýurduň içinde. Galan 60% da ýurduň daşyna. Şu içinde halkyny eklep bilmän çöregiň nowatlaryna gije saat 5'te turup çöregiň nowatyna durýas diýär. Soňra bir 4 çöreg üçin gaty ölüşük nowat bir giden yerlerimiz var, bir güneşe bay topraklarımız var. Näme üçin öz halkyny eklep bilmän sen ýene arkada diýen bolup bir 40-50 sany egini pawollyny orta çağırıp olara buyruk beren bolýan utanç be. Bütün dünýä ödün gülkedýär. Mene şonu düşünýän başga hiç ýeli zat däl. Bütün dünýä ödün gülkedýär. Iň bolmanda da bir Orta Aziýa ýurtlary bize gaty gowy seredýärler, biziň çykyşlamada gaty gowy sinedýärler. Hatta bizden görüldi dalýarlar şu biziň şu göreşimizden gaty görüldi dalýan millet var. Ýöne gaty utanç be. Doğru, aýjahan. Gaty dogry aýdýan. Bilseler utanç edýän işlerini bilseler, daşyny gözlerini ödler. Ferdi Williams'ın utanç hakykatdan. Başga milletleriň öňünde utanç edýän hereketleri aňly düşünjeli adamlaryň edjek işi däl. Häzir Tuğçanem dinläliň näme diýär? Sağ olun. Salam vatandaşlar. Menem öz pikrimi aýdyp geçen şurada şu halk ayaklanana 2 yıl geçti. Halkın ayaklananına. Şu haçalımın yalı korku nemesi yoktu. Aydıp muzika çalıp yürüyendi. Ama bu Kazakistan'ın hadisasından sonra bu nem içindir mandraj bolup başladı korkup. Korkan yani belli özünün yani başına geleceğini bilip duran bu adam. Sonra daşar yurtta çıkanları sıkı neme yönetimi alındı nemesine de
Yani korkuzmak nemesine de. Karşısa bu adam daşarı yurtun kanunlarını bilmeye. Nemçin öz vatandaşın bolsam, daşarı yurta çıksan, daşarı yurtun özünün kanunları var. Kim bolsa bolsun, yabancı bolsa yani hiç kim korkuzmaya hakkı yok. Onun bir cezası nemesi var. Şunun için bu zakolları, kanunları yani bilmeye karşısa bu adam. Sonra bir şöyle 80 gün karantinde belirlep geçtiler de bu 80 gün karantinin hem özünün düzgünü kanunları var. İşlem öğünde oturan işlemeyen adamlara pul verip bilir mi? Yardım edip bilir mi bu adam? Katı doğru ayttın. Mesela Türkiye'de işsiz oturanlara karantinde son karantin 40 gün olmalı. Bu 80 gün belirledi karantini. 80 gün bakma hak nemesi var mı? Yağday var mı halkının? Katı doğru. Türkiye halkını işsiz oturanlara. Şunu belirlep geçin dedim. Haydi. Katı doğru Tuğçe. Katı doğru sonra koydum orta. Ne prezident isteyen varsa dinlesin ne şu gepleşimiz dinlesin. Halkı karantina bağlap koyup sen son eklemene hakkın yankı yakdayın olmalı. Son alyan aylığını alyan aylığını vermeli. Hiç olmanı yartını vermeli. İşlemen öyde oturan için. Yine başka devletler ediyor aşonu. Başka devletler ediyor otura. Türkiye'de şunu yalb oldu. Karantinde belirlenen vakti hükümet öyle başladı işsiz oturanlara. Ne şu yerde Amerika'da dahi mağdinlere barayan karantinde uğruna barayan onun ödün mağdine varmasana daşta uğraptı köçelerde yürüte köçe çıkıp stolun üstüne bir topar yani karop konserva mey her hili imit göğönüm hem melatlar çıkarıp koyuyorlar barıp alıp vermeli. O başından yürüp başlayan o başımı produkt ne yankı fruktu mu göğönüm mu yankı meyve mi neme gerek o da konserva mı et mi şu gidip oturuyan hatar yürüp gidip barayan paketine salıp verip oturuyorlar gel her zadın avadına kartoşka mı paket salıp koyuyor yemeğine fumkana soğan mı angırak barayan soğan mı paketine salıp koyuyor şey gidip oturuyor hatar uzun hatar Ağır başına çıkyanca iki elin götürmem bilen ok fumkaları. Şolar yani produktu veriyorlar muhtuna. Hiç köpük tölen oklen. Yine senin kurban başarayan olsan edip biliyor musun statları? Sen statları halkına karantina oturan kuruna. Sen bolmayan vaktiyem halk aç. O? Töreye zar. Karantina giren son hiç yani bunu bilmem bir halta onun bir pensiya yetmediler. Mesela annemin pensiyası bir halta onu alıp bilmeye. Doğru. Nähil günü gör. Bir kilo etin bahası 500 bin bolan. 100 manat pul bilen. Tuğçem, o zaman şu yerde bir tat koşayın da şu internetin üstünden oturan yerine şu karantina söyle etdilerdi. Misali yiyecek naharlarına çelim internetin üstünden alıp bilirler. Sen o zaman internete gitsen, mene düşünmedim. Oturan yerinde karantina çıkıp bilen o hiç kimim. Şoň üçin internetin üstünden naharam olsun sipariş etdiler, getiriyorlar kapısına. Alıp otururlar. Sen arkada bolan olsan ne üçün internete gitsen? Kellen işleyen olsa. Sonra bugün yani bizlerin yine şu kanalda yapır haber çıktı. Bugün izledim. Afganistan'dan gelen Talibanlar kesel getiren Türkmenistan Aşkabat'ta. Teze Makron neydi bu keselin adı? Teze çıkan kesel. Virüs. Omikron. Omikron. Bir tane hayran kalyan. Öz halkını, öz rayetlerini alanok içine karantini. Yani o anlar arkayın öz enesinin önüne gelen yal girip çıkıp görürler üstlerini kırayıncadan. Ne Talibanlar? Ben ne mi dedim? Afganlar dediniz. Ya Afganistan'ın adamı da ya Talibanlar. Talibanlar. Ha, üstlerini yerinin giriye çıkıp görürler, girip çıkıp. İnne de Katar kayın yürüyemişler şehrin içinden, şıkalın içinden. Göz başlarına caylarda adam var diye satın alıp arkayın yaşaşıp görülür diye. Yine bir Daşa yurtta çıkan öz halkını, öz milletini, öz vatandaşını korkuzup nemetçek bol görüyor. saklayacak böyle, korkutup. Korkusup saklayacak bol. İşte de Malika oğlum elini kaldırıptır. Hani dinleyelim.
Nemi Stayda menen biraz koşoyun. Oğanlar yine bize de işleyen, tanıyan oğlunlar da oğanlar, Türkmenler. Ondan sonra bir kızıklan yani haşun yer kömek etti de Berdi Muhammedov. Biz Berdi Muhammedov'tan bir kömek almadık diye. Halka kömek vermedi. Biz senin prezidentini yigren yatsa oğan sana kömek etti yani. Talibanlara kömek etti. Talibanlar bizi garı otuyor diye. Sonra kömek etti diye. Ben internette okudum şunu dinledim bir oğluna ihtiyacı. Anan man şutaydak oğlanlardan sonra gördüm. Biz yigren yaz o adamı diye. Dille şunu yarı reportaj verenlerine ben oğan sana yardım ettim diye. Oğan halkına gelmedi. Dine Talibanlara geldi diye. Bunu gecesi oğanlardan, Talibanlardan alan olaymasın. Bu Türkmen değerler son düğü. Sen öz halkın ağaç kırılıp kösönüp görken sen ne için Talibanlara kömek edeceksin? Gorkok. En son gorkok adam şu. Gorkmadık olsan sen öz halkını ceviz tut. Öz halkına hizmetini et. Halkını özün söydürmeyi başar. Ondan sen halk ne arkana cevizleşiyor. Olur sana da oluyor arkada. Sen arkada değil. Talibanlardan korkmana gerek yok. Halkına iyi edebilen olsan. Yani sen bilyen. Halk sana düşmanlığını bilyen. Artık sen bize düşman oldun. Sonra yurttaşınakları sıkıştırır yani sen kimsin? Sen bizi zaten en son derecemize yetirdin. Depemiz patlap dur. Sen çok yolları maymun olup açarsın. Girer cezanım hükman çekersin sen. Sen sayda ne açıtan halkın öldü. Tutuş bir mezarlık Türkmenler olup yatır. Sen bundan başka ne edecektin? Başka ne edecektin sen halkına? Bizim iyi verilen 3 yaş kurşumda çenneme cüvümü doldurup yeğenlerinden keyip çekip gördüm. Tapan tupanını Talibanlara kömek edip. Ölümün Talibanların elinden olur. Korkuncun olur. Acayip verip. Biz ne yaptığını öz vatanımıza yer vermeli. Aydan ama balıklarını pasırdaşı var. Kayın öz o vatanına yürün yani. Olur o böyle verip. Çin bir kaptarında sattın mı ya seni olsan bizim vatanımıza? Malik Damoğlu şurada bir sorak çıkıyor da ne için kömek ediyor Talibanlara? Şurada komentaryalardan vatandaşlar yazsın şunu. Ne için kömek ediyor şu Taliban'a? Sebebi ne mi kömek etmeyi? Herkim öz fikrini aytsın anna, men öz fikrimi aydayın. Aydın. Birinciden öz halkından korkya, Talibanlar bilen yığı yani sıkı tutya arasını, dostluğunu berkit diye, ne için birden kömek sorayman olanına orsiyetten näle Talibanlardan soracak. Men fikrimçe. Şu halkı basıp yatırmak için perman verir, kim nemese atın deyip. Öz halkını atmağa Talibanlar çağırır. Men fikrimçe. Kazakistan yalı. Yahu. Orsiyetten çağırır bilmez mi diyen. Yani Talibanlar bilen ne için yığı neme ara katnaşı ediyor. Ne için şuları kömek ediyor. Ne için bar Türkmenistan'ın İslam adını şulara geçiriyor. Vagonlap geçiriyor. Hem imit, hem produktu, hem neme onun için köp var olmalı. Sen kömek edecek olsan aç Afgan halkına kömek et, çağalara kömek et. Şimdi şu niye olsa kömek etmeye? Ne için Taliban'a kömek edecek? Bunun altında şu sorak var, cevabı. Bu sizin aytışınızda ben şunu fikir ettim. Halk ayaklanıp başlayan vakti şu Talibanlardan kömek soramak için. Başka berde hiçbir cevap yok. Ama Rusya'dan gelip yetişençe o anlar gün 2 saatte geçiyor. 1 saatte de yetmiyor. 3 yerde bizim şirketimiz var o an bilen. Kerki, Tavtavadar, Kuşkuy. Son çüynem şuları kömek etken biram korkya. Onların hayvat atyanlarımın tam sıklığını, salaklığını biliyor. Halk bilen arası koptuğunu biliyor. Halkı edyen zolumunun bir yerden patlap çıktığını olur Taliban'a mordu. Sonra düşünüyendirler. Bizden başka da korucum yoktur diyendir. Neme de edyen hareketi Taliban bilen Berdi Muhammed'in edyen hareketi mengdeş. Olara el yaraglı halkı gırıya, bulam el yarağısız gırıya.
Ağaçlaklap, daşta vurup yapıp şeydi. Halk için Cenayet ediyen işlerin hemmeti cenayet. Yani iyi veriyen Talibanlara iyi veriyen Berden Türkmenistan'ın iyi veriyen haripleri var vagon. Olam garip halka barman Talibanlara gidiyen olsa bu da cenayet. Şoları oturan garip halkı öldürmene ruhsat veriyor mi, kömek veriyor mi demek ol cenayet. açık cenayet. O sonunda da meni kaçıp gider, meni kaçırmaya kömek edersiniz. Türkmenistan'ım sizinki diyenler. Ondan her de çıkar. Ana vatan dönüğü gör diyen olsan sen ölümden gözle. Hayvan senden başka vatan dönüğü yok. Biz vatanımız için ölecek, canımızı verecekler şu saydaklar. Verirsem gerek olsa. Vatan dönüğü için buram yanındaki sana el çarpıyanlar, o pampirsli yaşlılarım iyidine tilke balık git, kavrına gidenem olsam. O şahır sumonga magarında koş güdüsün sana insan kulum için. İşte yine burada değil men. Yine ediyen politika, yürüdiyen politikalarına men hayran haliyen şu adamlar yine minister da dedi bellep koyuyorlar da orin barıncı baran barmanka yalakalı gidip başlayalar. Yalakalı gidip ne şonun göğününe yarayacak bol. Bol sen yalakalı gidenin bilen on göğünden turup bilen oğa. İsten vakti barmağın şeyden vakti sen gidiyen türbe. Sen on gözünün önüne boğ görünüp bilen o. Seni ütköşük beydeki ministerlerden seni ütköşük görüyenler ya seni hasıylayanlar öyle fikir etmen sen. Vatan nemeler. Kim o adı? Ministerler. Men ştada size yüzünüz ya. Siz yalakalı gidenin bilenem egilip şonu ikepilip belini okşap mağlayınıza degirip bir gül qoğuşaranınız bilen ya bir onu lokan soğut edeniniz bilen ya ziyatka üstüne pul vereniniz bilen halkı edip saklanınız bilen olar sana size minnettarlık bildiren oğa. Barmağın şeyden onu şu gidiya diyen onu hamını çeni tıpırın deyip barmağın şey diyer bir gepleşinler. Şu haram eşek oğlu hamını tıpırın şunu diye onu kutordu. Şu hamını tıpırın deyse koridordan ağır gitmeke şu kapısına çıkan vadını kapçap alyalar onu. Gidiya gönü. O edenle pe taraf. Hamını çeni tıpırıyanlar ondan. Yönü şu yerde täze bir bilim ministri bellenene Gurvangul Atayba deyip. Neşli vap vilayetine barlığı var yamış mektepleri, muğallimlerin, pedagogların bilimini yani medeniyet taraftan, образование bilim taraftan bilimini barlama için konkurs geçiriyor diye. Yani sonku prezidentin sonku yadan boşkutunu biliyorlar mı, bilen oklar mı? Sonku dövrde çıkaran en sonku 5 tane kitabının haysi kitaplardığı, ne haktadığı, şoň mazmuny çenni aýdyp bermek ýene şol ýaly konkurslar geçirýär diýe samsyk bir barp ýatan tupizm men pikirimçe. Barp ýatan bir samsyklygyň aňry başy. Näme üçin indi şu muallimler ýerden akşama çen öýlene çenne mektepde işlemeli, nerwsini ýakyp şu çağalar bilen. Ondan soň öýüne gelip öz çağalaryna teretmen, nahar bişirmen, öýüniň işini etmen, kirini ýuwman, uborkasyny etmen, şol Gurbangulyň kitabını okumalmışsın. Şoň ýazan kitap, haýsy kitap bolsa şonu okap, ýa goşgularyny ýa tutmalmışsın. Başga merk gerekmi? Muallimler şey edip edýärler. Iň soňky derejä düşürüp muallimlaryň mertebesini peseldip, muallimlaryň mertebesini basgylamak diýmek şol ýaly. Kimin elinden gelmeýänem mektebe barlyk eden bolýarlar. Bar edibilýän zatlary şol azar ýamanyny berýärler. O Gurbangulyň kitaplaryny okap ýa tutup son konkurs geçirilýär diye. Te başga işiniz ýokmy sizin Gurbangulyň kitabynyň başga? Ondan çağalara bilim berin. Ondan muallimlaryň bilimini barlan, haýsy urdan 6 aýdan bir muallimlara da bir neme geçirip başlaň. Iň bolmanda podgotowительный kurslar geçirin. Her 6 aýdan. O goşgutyny ýa tutmy, bilen okman barlaman. Dogrudan men diýenim. Muallimlaryň öyle uğrundan taýýarlyk görsünler gaýta. Her 6 aýdan bir kurs geçsin, bir aýlyk kurs geçsinler. Geografiýa muallimy, taryh muallimy, matematika muallimy. Hersi özüniň egzaminini tapşyrsyn. Öz uğrundan.
Niyazov dövründe ruhnama vardı. Hemme yerde doktorlar, mugallimler hemme ruhnama okap egzamin tapşırır. Endi bu kitaplar, bunun kitapları başladı. Bular var kelleti bap şey işlerini ok edýän işlerini edýän öde işlerini bilen oklar, edýän zatlaryny bilen oklar. Öne şol Gurbangul Ataýba diýilýän ýüzüne ösmeli. Şu edip beren teň samsyklygyň bara, barp ýatan tupizm, bagşla bolin tupizm. Iň soňky tupizm men şunu ekranda diýýän diýmelem däl bolin. Janym men ýa. Ben bar işiň taşlap şol Gurbangul galaklyk etýän şol. Bu gelen minister öňkü ministerden gowy keni. Bu gelen minister öňkü ministerden has talantly keni. Ya has uğur tapıcı keni diýdirjek bolup şonu yalaklyk edýärler, yalaklyk. Prezidenti. Sen yalaklyk edenin bilen ertesi gün sen işden aýrylýan jigim. Kime bolsaň? Kime bolsaň? Haýsy minister boldy şu wagt obrazovание ministri, obrazovание diýär, bilim ministri. Gurbangul Ataýba diýär. Men ýene de saňa ýüzlenýän. Tupizm teň edýän işiň. Ýöne erteki bir ulam sen işden aýrylýan. Sen o taý pikir etmeden onun ama ýokarak giderin ya pensiya çen şoýardy işlerini. Ýok. Ene görürsiň, alt otursaň 6 aý bir ýyl oturursyň senem. Näme üýtgeşiksen öňkü ministerlerden? Öňkü ministerlerim köpsene owadan nebede çüýredi. Sen näme üýtgeşik? Sen şo bir ýol. Senem gitjek ýeriň şo bir ýol. Bular bir-birine hep şu prezident apatxançılığı edip näme diýerler da bolan kime bolýar, çağalara bolýar. Bolan kime bolýar? Bizim geleceğimize bolýar. Halkın, milletin geleceğine bolýar. Bulara bir-birine apatxançılığı edip günni görýärler. O türlü. Bir häzir bir jahil bolsa, gelecekde näse köpde jahil etmeliler. Çağalarda hiç bilim yok. Hiç. Nol çağalar. Sadece sımka götürüp eğin baş yırtmaktan başka işler yok orada. Koğuş yırtmak diýsin. Gitti meşek, geldi meşek, katı partan saklak aýdýarlar. Başka işler. No. Ýöne şu gorkuzma şu metodlary var. Şu Gurbangul'un gorkuzma metodu inni olar biz pikir edýärdik. Daşta gurundaky pagonlar edýänler edýärdik da yalakalyk edip goýun Gurbangul'un özi liçne özi perman berýän ekenne dilinden berk tutun diýip. Indi göz görteli ekrana aýtdyny eşitdik hemmemiz. Özi gorkusyny edýän eken daşta gurundakylar aýagalyny men pikir edýärdim. Mehameler zatlara mektepleri aýlanyp çağalaryň ellerinden telefon alyp barlap haýsyňyz VPN ustana edip bilýäňiz, haýsyňyz VPN goýup berýäňiz. Şonun 5 manat çağalar pul gadanýan eken özüne köwüş almak üçin, özüne eşik almak üçin mektebe gatnar ýaly. Kim VPN-de grup bilýän bolsa, ýokarky klas çağalar da 15-16-17 ýaşly çağalar. Şolaryň arasynda ökderäkler bar bolsa, baş çykýan bar bolsa grup berýän eken. Beýleki. Şolaryň telefonunu alyp mehameler mekteplerde aýlanyp barlýar diýär bolin. Men pikir edýärdim mehemeleň başga iş ýokmy çağalaryň izinden kowlap bermäge diýärdim bolin. Asal Gurbangul'un permany kine ol. Ol öde etýän eken ene göz görteli ekranda aýtdy. Indi şonu meni hasam göz ýetirdim şu. Beýle gorkakdygyny ekrana çykyp hakyk öde aýdyp berdi. Öz dili bilen. Ne? Ol ýene bir zat gurun bereýin. Nemede Bayram Alyň türmesinde şol nemelen ministerlerin dağıtılan bir tutulan ýokary işgärlerin ýokary wezipeli işlerde işleyen adamlaryň oturýan kamerasy zat bar aýratyn ekenne şu ýerde şolar bilen bile suwda çekilen izolatorda oturan futbolyança ýyl kesilýänçe oturýan izolator diýilýär da SIZO diýilýär başga dille SIZO gysgaldy waýdanda şu izolatorda oturyp kalar bile gelýän ekenler mehamen öz подставной demek adamlary подставной mehamen adamlary şolar bilen deňine suwda çekilýär şolar bilen eline bile deňine narushlik giydirilýär suwda gatnaşýar iň soňunda bile kamera sokulýar ay yalan ýaşyryk sözler we men plan ýerde işledim planda iş edenim üçin şular ýa iş kesildi zat diýip beýlekli kamerada oturanlarym allap şeýdip şolaryň gepini diňleýän ekeni. Şolar bilen 3 ay otursa 3 ay oturýar, 5 ay otursa 5 ay oturýar te amnistiýa çykýança amnistiýa çykýanlarym o gabat gelmese de şolar çykýar.
Yani podstavnoy nemeleri var adamlar. Mühimmen adamları. Ne şolar neme düşse de amnisiyada birinci şolar düşen ekeni. Onun ol türmek içindeki adamlar işleyen işgärler oturuyormuşlar öyle. Yani naziratçılar. Olaram şolardan ölür yal gorkkan ekeni. Kimdiğine bilen oklar haytının stuk açtığını bilen oklar da oturan birden adam otur türmeden içinde kamerada şolan bir yerinin podstavnoyduğunu bilýärler haytını öldüren bir bilen oklar diye. Şolan öldüren gorkka diye politika hakkında bir yerde bir gurrun edeydi diye. Yine şu nogot giycesini içiptirlerde gurrun ediptirler politika var da biri başlaptır şolan içinde yürüte biri. Şu politikanı etmeler gurrunu ediptir şodaydı bilýärsin ne diye şonu. Bilýärsin gurrun edýärde beýleklere piyan hemmet içkili goşulýar gurruna bolin barın şu kameran barın akidip ýenjipdirler amonlar. Akidip ýenjip şol bir ministra haf erwet ýenjipdirler diye şu gurruna goşulan üçin. Onu urmak üçin edýärler. Amonlar gelip ýenjip urmak üçin özüniň gorkusyny gow edip almak üçin urup ýenjip bir hepde onun yerinin galyp bilmediği taşlayan ekenler kapırgaların dadına çeni düw. Ine şol yürüte gorkuzma metodynyň ýene bir görünüşi türmeýän içinde. Ýöne olan pikiri, olan niyeti adamları diri çıkarmak dälle, şu yerden maslygyny çıkarmak. Bir giren soň çıkmasyn niýede şoň içine sebäbi çyksa agzy kandat bilýär, agzy gürlejek de ol adamlar çykaýsa bir faýda sebäp bilen daşyryklara çykmak mümkin. O taýda gürlejek adamlar sebäbi köp sırlaryny bilýär. Minister bolup işlän bolsa her aýda näçe manat pul etip berýän näçe prezidentiň eline. Şo zatlara çen bilýän adamlar bar. Kimleri öldürdi, kimleri bastırdı, kimleri nämetdi. O pagonlaryňa barny böyle çukurga dip ullakan ekskavator bilen çukurga dip gömäýmel barny bir ýere. Bratskaya mogila diýmeli göni. Neş şolar ýaly wakalar gaty agyr aýtmasam fajigaly mena halky gorkutmak üçin aýdamokdy. Gurban bolýan, gorkup şolar ýaly halky şeýdip gysaçyň içinde saklajak bolýanny aýdyp beresiň bilýär. Şeýle derejede gorkupdyr da. Ne gelin aýdlar mena şu bilýän atlamaý diýenler. Endi metoduny şu metodunu hazır indi yurttaşındakileri berk tutmalı dedi. Indi şu studentların arasına koyacak, stukaçları, halkın köpçülüğün arasına koyacak bol oturan indi. Koyup yor. Var. Studentlerin içinde de var. Prastoy halkın içinde de var. Gönü gelip uçup gelenlerin içinde de var. Şu abrabotka edip abrabotka diýänim beýnisini ýup ondan göý berýärler samolyada mendirip şunlar adamlar bilýän bolsaňyz bize adyny familiýasyny telefonyny berin. Protesta çykýanlar bar, adyny familiýasyny telefonyny berin. Ine de biziň telefonumyz diýip öz telefonlaryny berýärmişin şo mähämäň işgärleri. Şo samolyada menýäniň hemmesi kabinet girip çykýan ekenler. Bu buların korku başlığının alamatı ama halkın hem gözü açıldı indi benim fikrimce. Öyle çarına indi ular halktan korksun. Korkupan başladılar belli korkanlar yani. Çünkü halka şurada yüzlenen korkmanlar. Hakkınızı trebut edinler, hiççem korkmanlar. Indi korkora yer kalmadı. Bir var pellehana, iyem yettik biz pellehana. Barıp manglaymadı bir tama diredi. Indi korkup anrik indi sen kellen bilen tam sisöňde de şol yumurlanıp gitjek ýeriň ýok. Ene dokutordy geldik bizgi pellehana. Gorkup oturmaň millet. Vatandaşlar gorkmaň iş satdan. Gorkup dämi? Ne şuňa geldik biz. Gorkup dämi? Ne şu çörege oturup dursunuz. Şu gorkup dämi? Ne aýlyňyzda maly bilen yok. Bankomatlaram boş. Banklaram boş. Hani pul? Hani iýmit? O wana gidip dur. Ene gorkup dämi? Şu güne düşdük. Ağzımı açabilmen, şolara protik bir saat diyebilmen. Bu berde oraya Berdi Muhammedov'un öde bir boş baklaşka ol. Ondan hiç yeli korkarlık nemesi yok da. O kanuni konstitusiyanı umuman hasap eden o, eskeren o. Bilmeyen. Onun arkasında duran şahslar var da, onu bir oynada oturan, Gurcok tiyatrına bolyara, Gurcok oynada oturan. Şoň arkasında duran şahslar var. Hemem şo ýaşyl bloknotly şoň buýrugyny ýerine ýetiren bolup halka zulüm etip ýörenler var.
Ana şolaryň kıykaty güýçli jeda garaşýandyr şolary. Şonu gaty berip bellesinler. Sebäbi ol halkyňa sen bir boş baklaşkadan gorkup o halkyňa zulüm etmek diýmek gaty erbetli ol. Sen halkyň arkasynda durmaly adam, hakikatyna garanma, ýöne sen halkyňa zulüm edýänmi? Sen jedasy gaty güýçlidir oň ara Süleýmanyň depderine gaty ýazylýandyr o zatly. O boş baklaşkadan hiç hem gorkup görmäň, watandaşlar. O gürlejek gürrüňleri, ona ýazyp berilen tekst okap bilen o doğru düzgün okap bilen o ol. Adından gaçyp aty sözlejek sözleri. Ýene ondan bara gorkuşan bolup on ýaşy bloknoda bir ýetişbilliginden ýazýarlar, bir zatlar çyrsan bolýarlar. Ertirem çykyp o halka zulüm etmelimiňiz. O gaty jedasy güýçlidir ýöne onu bellek goýun. Berde de Süleýmanyň depderine gaty ýazylýandyr o. Şonu aýtjakdym olýa. Doğru. Menem sayda bir kağıt aydaýyn gaýdylar. Gaty gowlatlar aýtdyňyz. İnşallah Türkmen halkymyzdan diňler şu zatlardan bir netije çykarar. Olar bir 4-5 tane adam götüp asy. Şondan gorkup bütün halk gorkup bara bir neme gyselyp otursak bir burça onu bizim Türkmen bolmadığımız Türkmen bir wagtda näýe ortdur bir taryhyňyzda göz aýdan taryhyňyzda okan geçmişiňizi öwrenin. Türkmen ýaly söwüşçüň batyr gayratly adam bolmandyr ýer ýüzünde insan millet diýen. Hem adatyk zanlanyň bir de ýollary ýapdy, ýurtaşyndakylara gelmedi etdi, watan haýry diýip içeridekilerem Talibanları oynamana getiren o. İnni ağır namasyňyz go ayak altına alınýar. Yetişen gaýyzlaňyz dogruňyzda oturan gelinleňize çenli alyp gidip şolara hereye edip berer. Ol adam size eýe çykmaýar. Siz gaýrat ediň dep aklyňyz başyňyza alın, ýurduňyza, sağ gelecek nesliňize saýyp çykyn. Ýurtsuz amalarsynız, ondan içiňiz ýanyp ölersiňiz, sizi öldürmek gerek gelsin. İçiňiz ýanynca ölersiňiz. Yine oğulları berde gelinler aňyrda şo maskalar saýyp çykmada agar Talibanlar Çinler bir tarapdan öýrenip oğullygy dogrup ýaşap berler. Indi şol namasyňyz iň soňky dereje ýetdi. Ölümüňizde de ýanyňyzda bolmady, diriňizde de ýanyňyzda ýok, öýle san adyma bir ýerde ýazypsyňyz. O vikingleriň Kur'an Taňry diýen ýarak Taňry ýarak edi oňa çokunup oturmanda hak hukukuny talap edin. Ýolları açyň, men hosarlaryň gersin diýen bizimkiler diýin. Oku, bilim hem ordanam hakyňyzy hukukuny talap edin. O ýanky ýarak bilim ministrine wapşe uýman. Ol bizim bütün taryhymiz Berdi Muhammed bilen ýazykdan bar däle. Olam ýazan 5 sany bolgusu kitabyny okap öwrenjek bolman. Okamaňam şo zatlary. Ondan okuda gitmän goýbermän çağırlary. Şo taýda molumlaryň bir iwal işläp baran ok. Bilim ministri şo bolsa molumlardan hem ýene garaşjak. Yo, şu Malika molum menem şu üstüne goşaýyna şöýerdi. Şu Talibanlar barada aýtdyňyz da, Hytaýlar bilen Talibanlar. Hytaýlar inni Türkmenistanda baram bolsa, ol azyjyk näme de bolsa bir kanuny bilýän adamlar Hytaýlar. Kanun boýunça hereket edýärler, basyp alyp, olar basyp alyp bilmez. Olar näme de bolsa köp okýar. Hytaý diýilen milletler aslynda gaty köp okýan millet. Köp bilýän millet, kanunam gowy bilýän millet. Bir ýurda girmäkä şol kanuny öwrenip ondan girýär köpsi. Şo Hytaýlar özüniň şo kiçiklikden çağalykdan şeýle gaty bilimi gowy berýärler. Ýöne o wanlar ýanky bu Talibanlar ba gramata medeniýet diýen zaty kendir bilim diýen zat, kitap diýen zatly işler ýokken. Bular ýanky siziň aýdyşyňyz diýelim Malika molum. Gyýz gelinmedi, äkiderler näme derler. Hakykatdan hem oglalja gyýz ýetir ederler. Kimin ýetişip oturan gyýz ba bolsa ýetişip ýetişmek olar üçin ýetişerine garaşyp oturan ok olar. 12 ýaş, 10 ýaş bolsa gön göterýärler, şolar ýaly millet ol. O wagt Talibanlar fark etmeýär olar. O çağa kiçijege bolsa, boýy uzunrak bolsa, ulu kan ýaşlydyr diýip alyp gidip berýärler. Şoň ýaly bir bolgusuz neme
gadimdan galan bir näme diýip aýtsam kam muňa terbiyesizlik mi, medeniyetsizlik mi, şo durmuşdan iyide galyp gadim zaman adamlar da bolýa edýänatly. Beýnisi jahillikden jahillikden edýärler. Ene o hakykatdan hem bolaýjak zat, ene o ana ruhsat bersen, Hytaýlar ýaly bolmaz olar. Eline ýarag bolar, islen waty girer, islen gyzyna malyp gider. Sen çağaňam ýerden bar, akşam ýok. Şoň ýaly bolar. O oglum diýip durmaz, gyzam diýip durmaz. Oglum bolsa yesir edip alarda işleder. Gyzyň bolsa da kyrnak eder. Gadimler diýipdir, gadim ata-babalymyz ogul bolja gyz yesir. Ne günümüz şol bolar, vatandaşlar. Bizim günümüz şol. Owanlar ruhsat berilen bolsa girip çykmaga talibanlara. Owanlar dele talibanlara. Ruhsat berilen bolsa özlerini gatar kayın diyorlar. Gatar kayın. Sonra getirenler de şol nemeni kabul edip getirenler onu bilip. Sen yeter ki meni goru, ana halk denke yetişen gyz wamy oğlan wamy taliban yetiştir. Ol sizin arkanızda durur deyip fikir etmeyin. Eziyet halkırmak var, iyileşlerim size yüzlenyen. Size şol berdi Muhammedov dost der, en ganim düşmanınız şolor. Ön bire gitti oluyunla ikincisi. Gayrat edin, şu zatlara gözünüzü açın, göz yetirin. Düşmanı içerik saran adam düşmandır. Onun hiçbir dostum arkada diyelim bilen arkamda da ortdurur öğretmem. O yılan sizin ayağınızın aşağına kıyı. O içeri hemen aylık geçin de yadımda vakti. Şu Afganlar hakkında 3 tane kitap okudum. Şu 3 kitabın üçünde hem şu öz halkına, öz milletine, Afganistan'ın öz milletine nehili zulüm veriptiler öz halkına. Bu Talibanlar. Gelip de bizi yani başkalara ansatlık bilen neme ederler. Çağalarını, kızlarını, çağalarını, öz halkına, şunu milletine, şunyalı zulüm veren için hiç kim, ne Birleşmiş Milletler, ne başkalar, hiç kim kömeğim etmedi şu millete, özünün halkına. Yok. Bizlere hiç nem etmezler. Gözünü bile kırpmazlar. Kömek yok. Başka yurtlardan, başka idare, başka daşar yurtların yani OBSE diye, böyle ki Birleşen Milletler Guraması diye, Human Rights Watch, bulun hemmesi şu insan hak hukukları koruyan bir organizasiya, bir gurama bar olsa hiç kim kömek edip bilen o. Şonun üçün yıllar geçti. Neçeler ardalar yadılandır. Tom edip yadılanır. Ardalar var. Şu yurtlarda dünyada ne giden yurtlar var. 200'den uğrak devlet var. Şolun içinde bolyan zatları, halkın neyilikleri, adamların bir güne öldürülenleri, bir güne türmede kılyanları, şolun hemmesi var. Tom ardalar yadılandır. Yönü haytını bular yola koyup billi. Ne şu taydan maşlalıyım. Haytını yola koyup billiler. Hayti devleti bir dilleri yetip billi. Ardını dinledip billi. Yani sözler geçirip billi. Hiç sözünü geçirebilmedi. Hiç organizasyon kuramadı. Şu devletleri. Yine şu edenetlilikler devam edip geliyor. Yıllar boyunca devam edip geliyor. Şunun için vatandaşlar her kim öz bilini öz kuşasın. Yani Hudaya anan olin öz bilini özün berkçe kuşa diye. Şon yalı vatandaşlar. Özünüz ayağa kalmalı. Özünüz fikrinizi ütkötmeli. Özünüz düşüncenizi ütkötmeli. Yani köprek okumalı, köprek dinlemeli. Onlukları köpöldün. Onlukları bilen işleşin. Şu zatları öz aranızda özünüzün en önemli adamlarınıza gurun verin. Bir ayağa kalmalıysak eline o bayda kalıp bir eline yavan alıp yara kalıp ya yine o pil palt alıp çıkmalıya yok. Ayağa kalın demek, düşüncenizi ütködün demek. Onluklarınızı düzün demek. Ayağa kalın demek. Halk vatan yurt elden gidip var ya. Eline gitti diysen ama olacak. İçine salan oklar değil mi sizi? Demek elden gitti demek şu. Siz barp bilen de oka yurdun içine.
demek sizinki değil yurt demek. Yurt elden gitti demek. Men şeyle düşünýän vatandaşlar. Benim bir zat belirttiği için şu yukarıda ministerler, yukarıda oturanlar hemmesi yurttaşında abispeçinli. Öyü, işi, çağaları, okulda, ulara vatan neme gerek yok. Ular sadece Türkmenistan'a pul kazanmak için oturanlar. Kalan hemme zatı yurttaşında abispeçinli onların. Şunun için halk öz nemesini öz görsün. Geleceğini, çağalarını. Ya o doğru. Öğrettiler. Gayızlar, Meştay'da ben yine bir zat yardımdan çıkman ka aydayım. Kâbirlerine şeyle düşünülür, yan gururunda soracağım orayı. Hiçbir hak diye, hiçbir millet, hiçbir yurt bizim Türkmenistan'a karşı bilmez diye. Hem Meksi Berdi Muhammedov'tan çekiniyemsin, neutraliteti varmışsın, karıştırmışsın. Son çürem hiç kim koşulup bilen okmuşsun sonra. Son yani düşünce var kâbirlerine. Şu düşünceğiniz ayırın kellerinizde. Biz karıştırdan mı olmadık? Biz neutralitetimiz de yok. Ben öyle düşüneceğim dişine. Biz karıştırdı değil. Biz karıştırdı yöne adım. Koşadırlar içinde karıştırdı olup yaşadık. Kuşak kaçenli. Berdi Muhammedov'dan korkup çekinip kat nemetmendir onu oklar. Onun korkup derler halk ağlanıp ağlamadık oğluna emcek yok diye. Siz bir ne aradığınızı bilirim sol mahluğu. Biz sen ediyen işlerinden alıp barayan şu ideyalarından biz memnun değerliyim. Bir de şu şartlar gerek. İlk bilenem yolları açın bizim hosarlarımız gelsin. Çıksın gelecek gelsin. Ne için? Ulayın yol açıkta bizim karantinimiz ilk göçüp mi? Tozancıklardan korkuyam kavur. Şu neutraliteti bari olan için Berdi Muhammedov'dan hem Meksi çekiniyadık hiç düşünmem. Ona neutralitet yok. Karıştırdan olmadık biz şu çakaçeni. İnni nesip burada teyze Türkmenistan'ı kurulmadan son bizim karıştırdık bayramımız. Ana sonuna olur. Siz şu an hemen karıştırık olup oturuyorsunuz. Bu pustoy mesle. Boş adama karıştırık olup oturuyorsunuz. Şu zatla. Siz öz narazılığınızı bildirmeseniz hiç kim size medip bir zat vermez. Yankı oğlu tanıdığım aytışıya hükman eline at yaralar çıkıp bir yerini urup kırıp dövüp taşlamak der. Öz narazılığınızı size nemeler kanagatlandırmayan meseleler var. Ne karşı temme meselelerin bizi kanagatlandıracak bir zat yok olsaydı. Siz hep müstüzatları dile getirmeli halk olup. Ana ondan kâde Türkmenistan barar, gurur nesip oldu. Gururlu zaten kâde Türkmenistan'ımız var. Sizin en bir ağırcık dillenmenizi isteyesiz. Şu cepalar görüyorsunuz, sizin ne çok hosarlarınız bir döndü. Biz Angrik var bilemiz yok, enemiz, atamız, doğumların aslamız öldü. O ne hile koyuyor, bizi vatan hain edip attı yurdun taşına. Sizin ezip oturuyor, şu zatları hiç görünüz okmayın. Gayret edin, gözünüz açın, yatın, turun da bir azıcık fikirlerin. Ne yapsın, şuraya yağdaya geldik biz deyin. Doğru. Melikim oğlum, sağ olun. Tanrı arkasın. Bir zat aytıp geçin şurada bir zat aklıma geldi, az yadıma düştü. Şu mecliste oturan yerinde Nemet'te gepledi ya, geçen 12'sinde mi? Şunda şu mecliste o Nemet'de kanunlar bilen ministerler ne için çıkıp etmeye bu yanlış bu zat ayda oturan zatın bu kanuna bağlı kanuna denk gelmeye de ne için aytmaya. Mesela şurada Türkiye'de meclislerine bir haberlerde bir izleyen de ne ile şokum oluyor yani uruş oluyor mecliste toplantılarında. Yani birinin kanunu bozan vakti sen yanlış ayttın deyip protif oluyorlar. Bunlar ne için protif olma? Hissa demeden eline bloknot alıp yere bakıp zat yazıyorlar. Ne için de şunun az ayda oturan zatı köpüsü kanuna doğru gelmeye.
yurttaşına çıkan vatandaşlar da berk saklan, berk tutunlar da. O ne demek kanunda var mı şun yalızat? Kanunçuların, kanun yazayan kanunçuların kanunu bozmağına öğretiyor. Şeydip bozuluyor kanun niye? Kanun niye şeydip bozuluyor diye. Dinlen yadın diye. Şeydin diye. Kanun düzeyen, kanun yazayançıların özüne öğretiyor. Kanun şeydip bozuluyor diye. Bozun şu kanun niye? Kanun şeydip bozun diye. Düşünüklü mü? Ben mesela kanunu boz oturalım kararında. Hiçbir an kanun bile yürüyen yok. Kanun yok Türkmenistan'da. Kanun asla yok. Şolar ýaly gelin başga aýtjak goýjak dadyňyz bar bolsa. Men aýdyn soňam şu yurttaşlyk vatandaşlary izlenjek hissatdan gorkmaňlar. Nämçinden de yurttaşynyň özünün kanunlary bar, zakonlary bar. Hiç kim hissat etmek hakkı yok. Doğru. Nabarot bizim şu dememiz şu. Bizim görevimiz şu. Vatanımız için görüşmeli, çalışmalı. Ne etmeli, orta etmeli. Biz öz vatanımızı kazanacak oluyor. Yitirmeyecek oluyor şunu. Bir de hiç kim iştahat bilmez. Haçına biz doğru hareket edemiz de. Özü için geleceği için çıkıber ya bu yola. Doğru. Başka näme aýtjak goýjak dadyňyz bar bolsa gelin. Yok olsa şu yerde tamamlayalyňmy? Böyle. Bolýan vatandaşlar hoş sağ olun. Sağlıkda görüşelim. Sağ olun, sağlıkda görüşelim, paylaşın. Bize pikirlerinizi paylaşarsınız deyip umid edýär. Sağ olun size de gepleşiňize çağıranyňyz üçin. Sağ olun gaýtlar. Sizem dinleýän halkym gaýrat edin, sizin üçin edilýär şukurlar. Ama benim en soňky aýtjak dadym, gaderli vatandaşlar ýanky berilen soraga öz jogaplaryňyzy ýazyň. Näme üçin Gurbanoğly ýanky talibanlary arkaýyn girdiýär. Türkmenistanyň içine arkaýyn girip çykybilýärler we näme üçin dostlugyny has ýyglaşdyrýar. Sebäplerini we öz pikirlerinizi ýazyň. Garaşarsy. Sağ olun. Onunla sağlıkda görüşelim. Sizem sağ olun. Sağlıkta görüşelim.